Bu ýolda ömrümiz ýagyşdaý diňer. Bu ýola çen ýagda iýeniň hakla. Ýöne-kä şu ýolda oýlanýas diňe, ýagdy dünýäň, ömrüň manysy hakda. Käteler şu ýolda akyllanýas has. Öňküsünden kämil bolýar kellämiz. Biz şu ýolda ilki edek oýlanýas, derdi hakda, tabutdaky bennäniň. Berkdir bu ýoluň demir düzgüni. Ansan ogly mundan gitmedi egriye. Geçer bu ýoldan günläň bir güni agran sarp adamlaryň egnine. Şonuň üçin bu dünýede dirikäň arasyna adam söýür märekäň aýlanyp ýyllar zemin gernenne ýaşamaly biregne agram salman adamlaryň gerdenine agram salman adamlaryň ýüregine.